Täze kampaniýasy iň iri öňürjileriň biri bolmak bilen ýygy-ýygydan täze önümleriň görnüşlerini öz müşterilerine hödürleýär. Häzirki wagtda bu kärhananyň diňe bir türkmen bazaryna däl, eýsem dünýä bazaryna hem giň orny bar. Täze sowda merkezinde, Täze brendinde öňürleýän önümleri, et önümlerini halal şoklatlar, dürli delikatesler, yarım tayyar önümler, şeýlekem towuk ýumurtgalary, towuk etiniň önümleri we balyklary ýene-de bellemeli zady täzelikde dolu ýola goýulan termigolar we göw önümlerdir. Bulardan başga-da dürli azyk önümler we hojalyk harytlarynyň bollugy bilen täze ýyl bayramyna saçaklarymyň lezzetli bolmagyna hem öý ojaklarymyň owadan bezelmegine mümkinçilik töredýär. Täze brendinden öňürleýän önümlerimizi Täze sowda merkezinden lomoy we bölükleýin görnüşde elýeter bahadan hende täzeligini alyp bilersiňiz. Biziň salgymyz Mary Aşgabat gara ýolunyň uğruna 8-nji kilometrine ýerleşýän Täze sowda merkezi size garaşýar. Täze lezzeti bar. Habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz siziň ekranlaryňyzda.